Muny lop-molop urmajak boldum däm ruly gaýra burup goýberdim, görgüli karabyl howada sekiz sapar pyrlandy-ow, heleý weli! Dokuzynjy sapar Oraz kaka başşak düşdi görgüli karabyllaýdy. Dört ýakyram ýokaryk, aý tigir pyrlanyp duranok maňa. Içinde meňem aýagym, iki aýagym ýokaryk başrak gatyň kellämem ýaryp, heleý weli, oglanlar ganym sarkyp ýatyr-ow diýip. Kelläň dogan diýdi, kelo baryň diýdi. Haçan karabile ot düşüp güpülese güpüläbermeli Ýöne adam pahyr şonda agyr günde dostlar kim, hossar kim, ganjyk bolaýyn bildirtýär kelo diýip. Başrak atan ýerimden Dost-ýarlam gözleýärler töweregimden-de, öýüme gelip törümde duzuma ýapyp, gözümiň agyna ýapyşyp ýören oglanlar, ejeň ganjyk bolan birem görnenok. Ne ýarty bar, ne batyr bar, ne Alla, Hudaýym saklasyn, oglanlar heleý-heleý oglanlaryň birem ýok. Ana dost-ýarlar haçan sen maşyn alyp ýolda adamlar tandy yzyňa düşüp ýörmez-ä. Oglanlar ýöne şol wagt gözüme görünýärmi kaýtym ol 93 78 bir mur nomurly BMW kalada bir marluk maňa düşüp uglap ugratýar. Ejeňiň tak ejemi görübem beýdip begenip göremakla ärim. Gelen adam agam eliňi ber diýip elimden ýapyşdy dämi? Heleý bolaýyn-ow, öýdäkiňem eline beýdip mähirli ýapyşyp garama. Elimden tutup karabyndan çykaryp halas eder öýtdüm-ow, gaýta doganyň öň maryň agam karabynyň şu ýatysynda nämä berjek? Oraz aga, soňundanam aýdan bolýardy. Oglanlar marruklara walla bermeli däl. Bulara walla berseň Dubaýa dört tigir dakyp alyp gaýtýar. Aý malades. Tajora.